Sen nime demek sen öz yurduňda makar azat adamlaryň mirny grajdanlaryň köçeye çykyp protest etmesi başka ama sen bir çastan oruža alyp türmedekilere bermek u bambaşka bir zat düşündiňmi Azat? Sen uje şunaka hereket eden ýagdaýyňda ister istemez ýurduň içinde iç savaş çykady. U türmedeki adamlar kim bilsin kanaka statýalar bilen içerde ýatypdylar. Düşündiňmi kimden alyp bilmedik arlary bar. Soňam bulara nime üçin ular kulak assyn? Türmedekiler Talyby tanydymy, Allagulyny tanydymy, kimi tanydy? Nime üçin bulara kulak assyn ki? Türmeden prosto adamlary boşatdyň eline oruža berdiň. Soň nime boldy? Düşündiň sen kandy kulak asdyr bilesen? Tim bol hemmesi ýaminamaka warawskoý ponýatiýada hemmesi demeýän köp prosent köp bölegi warawskoý ponýatiýada saňam kulak asadylar. Düşündiňmi? Indi men şu zatlary bilip, şu zatlara karşy duranym üçin, belki-de bularyň oýnuna gelmänim üçin, artyk nimeden öten bilinmän, ha bir şekilde Allah meni korady Azat düşündiň. Ýa bu proses hazirki Kanadaya e, yeniden yerleşim prosesi e, engel boldy. Ya-da şu aýdyp berýän zatlarymyň biri engel boldy. Düşündiň? Men Allaha şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah bularyň oýnaýan oýnuna ýol bermedi. Bolmasa plan üçümizdik. Plan üçümizdik. Abdullah, Abdullah Alşereke men.